Masata adnajlar ilki bilen bir yerde guralan yurdumanyň owasyna toplumyna öňürleýän önümleriň, owa hojuluk alymlarynyň durly ugurlary, durnukly ösüş maksatlaryny durmuşa geçirmek boýunça almy tassamalaryň serwisi bilen tanışdylar. Belenşýaly hasyl toýunyň bosagosyny agresyna toplumynyň durnukly ösüşatly halkary almy amal maslahatyň geçirmegi we ony arat maslahatlaşylan meseleler aýratyn many mazmuna eder. Bu maslahat aly howpsuzlygyny öpüşen etmeň, durnukly ösüş maksatlaryny ýetmeň esasy şertleriniň biri hasaplanýan. Agresyna toplumynyň durnukly ösüşini gazanmaň almy esaslaryny arat maslahatlaşmaga bugurdy. Hünärmenler taýýarlamaň möhüm ugurlary hakynda pikir alşmaga giň mümkinçilikler döretdi. Hormatly prezidenti bilen parasatly başdanlygyna ýurdumyzda bilim ulgamyny döwre wagtlaşdyrmak, kämil hünärmenler taýýarlamak boýunça maksatnamalyň işler durmuşa geçirilýär. Döwlet başlamaz halkary alma maslahatlaryň alym bilim ulgamynda hyzmatdaşlyk ösürmäge ýardam berýänini aýdyp, bu urda degişli işleri geçirmek tapşyrýar. Maslahatyň dowamyna owa hojuluk podogyna tejribe alşmaň ýyň toplumy aralym maslahatlaşyldy. Soňky ýyllarda Türkmenistan her zaman owa hojuluk tehnologiýalarynyň şortana taýyk ekrançylyk ulgamlarynyň giňden ornaşdyrmagyna we degişli amallaryň awtomatlaşdyrmagyna aýratyn ünsürýär. Bu orta önüm enerjilere serişteleri has netijeli dolandırmağa mümkünçilik berýär. O hojulugynyň netijeligini ýokarlandyrmak bilen serişteleriň täşitli peýdalanylmagyna, çykdyjylaryň adaldylmagyna we önümiň hiliniň ýokarlanmagyna kömek edýär. Şeýlede hormat prezidenti bilen alyp barýan öňdöňörjilikli döwlet syýasatynyň netijesinde ýurdumynyň owa hojuluk podogynyň kanunçylyk binýadynyň hemde önümçilik gatnaşyklarynyň ýygydaly kämilleşdirilýänligi bellenli. Şeýlede çykyşlarda mallaçylyk we goşçuluk podoklaryny ösdürmek, bu podoklary innovasiýon tehnologiýalary, alymyň täze gazananlaryny ornaşdyrmak we düşünýetligini ýokarlandyrmak babatda anyp barýan tagallarlar barada durulup geçirildi. Belenşýaly hormat prezidenti bilen parasatly ýol başlygyna milli ykdysadyýetimiň beýleki podoklary bilen bir hatarda owa hojuluk podogam ýygydan ösdürilýär hemde oň eksport mümkinçilikleri pugtalandyrylýar. Şunun bilen baglykda yer we suw serişteleriniň täşitli peýdalanylmagyna, döwrewap tehnologiýalary we alymyň soňky gazananlarynyň ornaşdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Podogy döwrüň talaplaryna laýyklykda durnukly ösdürmek almy taýdan esaslandyrylan ekin dolanşygyny ornaşdyrmak, önümleriň öňürleýän meşgullerini artdyrmak üçin türkmen alimlerdir hünärmenler tarapyndan degişli işler anyp barylýar. Şundan sebäpden we dünýäniň beýleki ýurtlary şeýlede ugurdaş halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyga ul orunda geçirler. Bu urda Türkmenistana halkary sergileriň, alma maslahatlaryň, işäwlik duşuşyklarynyň geçirmegi muny aýdynlyk bilen tasdikleýär. Belenşýaly ekologiýa awadaşlygy azyk howpsuzlygynyň pogtalandyrmagynyň we azyk bolşylygynyň öpüşen edilmeginiň möhüm şerti bolup durýar. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň howanyň üýtgeme baradaky milli strategiýanyň hemde milli tokoy maksatnamasynyň çäklerini zerur şäherler durmuşa geçirilýär. Durnukly ösüş maksatlaryny ilkinjilerden hatarına milli derejede ot goşduran Türkmenistan 2030-njy ýyla çenli döwür üçin gün tertibiniň durmuşa geçirmegine işe gatnaşýar. Şunun bilen baglykda owa hojuluk önümlerini öňdermek üçin berilen yer serişteleriniň maksada laýyk we netijeli ulanmagyny berk gözegçilikde saklamak maksady bilen döwrewap enjamlary ornaşdyrmak hemde döwlet yer kadastrsynyň ýeketek ulgamyny döretmek ugruna işler anyp barylýar. Bundan başga owa hojuluk önümlerini öňürjileriň mali ykdysady taýdan höwetlendirmegi olary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Maslahat adnajlar Türkmen Owa Hojuluk Uniwersitetiniň Altyn Asyr Medeniýet Merkeziiniň çeper höwetçiliginiň aýdym sagaly çykyşlaryna tomuş etdiler. Ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlarda berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidenti bilen başdanlygyna hemde gahrman arkadamynyň saýasyna owa hojuluk ulgamyna anyp barýan üstünlikli işler çeper beýan edildi. Döwlet tarapyndan dünýäniň öň däwajy kompaniýalarynyň owa hojuluk tehnikalaryny we enjamlaryny satyn almak üçin ýeňillikli garlar berilýär. Munyň özi azyk kärhanalaryň önümçilik kuwatyny ýokarlandyrmaga öz täsirini ýetirýär. Maslahatyň agronomçylyk, bagwançylyk we ekologiýa owasyna toplumyna ykdysadyýet we dolanlyş ansanperwer matematika alymlary, agroinženerçilik, azyk senagaty, suw hojulugyna innovasiýon tehnologiýalar, zootehnika we veterinarlyk maçylygy ýeňil senagat diýen ugurlar boýunça bölümçilerdäki işi netijeli häsiýet etdiler. Çykyş edenler owa hojuluk ekinlerini ösdürip yetişdirmekde taýyk ekrançylyk usulyny ornaşdyrmak ykdysady ähmiýetiniň uly barada durup geçip we usulyň toprağa agrokimik tejribe bermekde
topragy ikişe taýýarlamakda sürüm tekileş, ekiş, ýydyk işlerini dökün bermek, ziýankeşlere we haşaratlara garşy görüş şäherlerini geçirmekde hemde hasyl ýygnamakda sany tehnologiýalaryň mümkinçiliklerinden peýdalanmagy öňe sürýän bellenli. Çykyş edenler her kadamany almanyň wezipeleriniň biriniň jigmetin ösüşini tebigat bilen sağlaşy alyp barmakdan ony gowlandyrmak boýunça değişik çäreleri geçirmekden ibaretdigini tamak bilen bu wagtda gahrman arkadamyň Türkmenistanyň dermanyň ösümlikleri atly köp jiltli almy ensiklopedik kitaplarına ünsükdiler. Bu ajaýyp almy işde ösümlikleriň peýdaly dermanyk häsiýetleri barada giňişleýän maglumatlar berilýär. Türkmen owa hojalykçy hususan bagwançylyk uğruna ýürütilen hünärmenler ýurdumyzy bagy bostany öwrenmek üçin türkmen alimleri tarapyndan almy taýdan öwrenip uýgunlaşdyrylan geljek uly bolan agaçlaryň, gülleriň we beýleki ösümlikleriň sanynyň artýanyny gowşulan bellediler. Hemde hormat prezidenti bilen alyp barýan ekologiýa syýasatyny gollap, ýurdumyzyň ösümlik dünýäsini gorap saklamak, köpeltmek, baýlaşdyrmak, ony geljek nesillere ýetirmek mukaddes borç bolup durýanyny aýtdylar. Umuman halkar alma masatyň bölünler boýunça anyp baran işi netijeli we oňun häsiýetde geçip, olar atlaşan owa hojalykçy we beýleki hünärmenleriň owa sanat toplumynyň dürli ugurlaryna öýdary tejribe alşmaklaryna uly ähmetli boldy. Masatyň ahyrına atlaşanlar döredilen şert mümkinçilikler üçin hormat prezidentimize hem de gahrman akadamyda alkyş hem hoşalyk söz aýtdylar.